İlleşler hemmelere salam. Hemmeňiz ýagdaýlaryňyz oňatdyr. Bugün ýurtdaşlar ýene bir täze soraw bilen geldim diýeýin. Garşyňyza. Bugünkü sorawmyz aslında soraw diýip alyp bilersiz, bunu özümizden jogaplap bilersiz. Belki de jogaplamaly adamlar bardyr, olaram jogaplamaly. Türkmenistan dünýäwi ve kanuny döwletmi ýa-da sultanlykmy diýeli. Hakykatdanam görýäris şu wagt Türkmenistanda alyp barylýan çäreleri, täniýat döwründen bäri alyp barylýan çäreleri görýäris. Agyzlarynda kanundur, ýöne hereketlerinde sultanlyga dogry ýa-da belki sultanlykdyr gidip barýardy, ýöne ady goýulmady. Sultanlyk. Indi illeşler men käl uzaldyp oturman ştaýda size bir aýdym dinletmekçi. Bir aýdym şiýdimiz joşupdyr ekeni. Biraz olary dinläliň, ondan soňra dowam ederiz. Sizinle gurrun edip. Şu ýerden. Bu ýigitimizi tanaýansyňyz. Nurýagdy Hemra Rajepow diýen ikisem bir bile diýip çykardy. Nurýagdymy Hemramy? Bolýa haýsy bolsa da bize bir farky ýok. Bize bunuň aýdýan gatlary gyzykly, gaty gowy. Bunu dinläliň illeşler näme diýip bolýar? Nehrivanlar örtürüm başegelin, nehrivanlar örtürüm başegelin ferdara, o ömürlük şabolfun tercihdirin ferdara. Nehrivanlar örtürüm başegelin ferdara, o ömürlük şabolfun tercihdirin ferdara. Arkada şöhret bizi arkada, gayret bizi arkada, şöhret bizi arkada. Arkada şöhret bizi arkada, gayret bizi arkada, şöhret bizi arkada. Arkada, arkada. Arkada. Hawa. Indi bunu dinledik. Bize bir zady aňlatdy bu. Bir tarihten bir zady täzeden gaýtalanýan ýaly kan diýäris köpüp tarih gaýtalanýar diýäris. Tarihten bir zady maňa ýatlatdy. Näme zat? Beyk serdarım, kudretli üçlü beyk Allah'ın Türkmen toprağının aki vekilidir. Bak beyk serdarım Cemşid'in camıdır. Bak beyk serdarım adaletin kanatıdır. Bak beyk serdarım... İlleşler bir meňdeşlik gördüňizmi? Omçuk Musa, Hemra Recep. Hemra Recep, Omçuk Musa. Gelin gele o zaman şiýdimizin ýene de bir aýdymy dinläliň. Türkmen halkynyň düşmany, Türkmen halkynyň dönükleri kimler? Temamyzda da bu çykyşymyzda da ýazyşymyz ýaly Türkmenistan dünýäwi kanuny döwletmi ýa-da sultanatmy? Türkmenistanyň kanuny dünýäwi demokratik döwletini biz isleýärismi ýa-da olar Türkmenistanyň sultanlyk bolmagyny isleýärmi? Sorawlaryna hemmämiz bilelikde jogap bereriz. Ýene bir aýdym dinläliň bu ýigitimiň, ondan soňra gurrunda geçeriz. Türkmeni biyam arkada, hak bolladı
duyup bilýän bar. Atawatın bilen öňe arkada. Sizi şanynyň süýýän 7 milyon var. Türkmen halkynyň milli lideri. Kahraman arkadagy Şöhrat. Şöhrat, Şöhrat, Şöhrat. İlleşler dinledik. Şimdi bizim bir konstitusiýamyz bar. Kagaz yüzünde de bolsa bardy da bir de konstitusiýon bir döwlet dip aýdýardylar bunu. Konstitusiýamyzyň 1-nji maddasyndan okalyň. Näme ýazylýar konstitusiýamyzyň 1-nji maddasynda? Başla. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň guruluşynyň esaslary diýär. 1-nji madda. Türkmenistan demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet bolup, onda döwlet dolandyrşy prezident respublikasy görnüşinde amala aşyrylýar. Türkmenistan öz şäherinde häkimiýetiň hökümranlygyna we dolalygyna eýedir. Ol içeri daşary syýasaty öz başdak amala aşyrýar. Türkmenistanyň döwlet öz ýetiýarlylygy we çäk bitewidir we bölünmezdir. Döwlet Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ýetiýarlylygyny, çäk bitewiligini, konstitusiýon guruluşyny goraýar, kanunlugy we hukuk tertibini üpçün edýär. Ne illeşler? Konstitusiýamyzyň 1-nji maddasynda aýdýar. Türkmenistan demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet diýär. Soňra aşagyny da ýazýar. Döwlet Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ýetiýarlylygyny, çäk bitewiligini, konstitusiýon guruluşyny goraýar diýär. Ýani dünýäwi we demokratik hukuk döwlet Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny goraýar. Goraýarmy? Bizim görýän zatlarymyz goramaýan ýalaky bolupdy. Sebäbi bu jaga şoğlan bize başga bir zat. Nehrivanlar örtürüm başa gelin serdara. O ömürlük şah bolsun tercihdir serdara. Nehrivanlar örtürüm başa gelin serdara. O ömürlük şah bolsun. Şöhrat dedi arkada. Arkada. Şöhrat dedi arkada. Gayrat dedi arkada. Şöhrat dedi arkada. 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 Evet, dinläňiz. Başa gelin diye, ömürlük şah bolsun diye, täç geydireliň diye serdarymyza diýär dämi? Indi illeşler halka dolalygyna baş eýdirildik diýeli ýöne baş egenleri görülýär. Degişli çözgütler kabul edildi. 17-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň ähli halk bayramy bolan konstitusiýa we döwlet paýdawynyň güni münasibetli gutlaglary kabul etdi. Milli liderimiz nesilleriň özleri baglanşygyny, olaryň parahatçylyk, insanperwerlik, dörejlik ýaly beýik ýürülgüleri üýtgöksiz agralygyny alamatlandyrgan milli senenamamyzyň şany senesi bilen gutlap, bu ýere ýygnanan hormatly prezident bize uzak ömür berkjan saglyk we köp ogurly döwlet işine täze üstünlikler arzu etdiler. Han konstitusiýada Türkmenistan demokratik, kanuny, hukuky, dünýäwi döwlet diýip ýazýardy. Han konstitusiýamyzy döwlet Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny goraýar diýip ýazýardy. Bu näme onda? Bu kanunyň alamaty bu zatlar. Ýa-da ýanky aýdymdaky. Nämenin alamaty? Türkmenistan dolalygyny bir jenaýatkar hökümet, jenaýatkar topar tarapyndan, kişiler tarapyndan konstitusiýon hukuklary, guruluşlary ýykylan bir döwlet. Ve bunu da kabul etdiler özleri. Şu ýerde onam görers illeşler.
Однако представители Халк-Маслахаты посчитали эти приговоры слишком мягкими и приняли специальную поправку, согласно которой приговоры были изменены на пожизненные, несмотря на то, что по Конституции Туркменистана закон обратной силы не имеет. Другими словами, человека нельзя судить по тем законам, которых не было на момент совершения преступления. Bu näme Türkmenistanyň niýersine seretsen, geçmişine seret, bugününe seret, bu taryhyna Однако seret. Diňe bir adamyň öňünde biz özümizi bilediğimiz bäri bir adamyň öňünde ommolup durulan bir ýurda urdular. Siz bu näme etjek bolýar? Han konstitusiýa bar diýär. Han kanun işleýär, kanun döwlet diýär. Adamlary kanuny, borçlaryny berza etmäne çagyrýarsyňyz, türmäge basýarsyňyz. Gıynayarsınız. Bu zatlar da yamollu. Yakın tarihtaki bolup geçýän zatlar. Bunu men görýärinde. Siz näme üçin görüňiz? Hukuk goraýjylar. Şu diýilýän, şu ýerdäki aýdylýan sözleri siz näme üçin görüňiz? Ýene bir gerek diňläliň. Nehrivanlar örtürüm Başa gelin serdara O ömürlük şab olsun Tercihdirin serdara Nehrivanlar örtürüm Başa gelin serdara O ömürlük şab olsun Tercihdirin serdara Arkada Şöhret dedi arkada Gayrat dedi arkada Şöhret dedi arkada Arkada Şöhret dedi arkada Gayrat dedi arkada Şöhret dedi arkada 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 Evet. Ha, yollaş hukuk goraýjylar. Siz nämäni kimden goraýarsyňyz? Hem siz döwletimizi size ýyktyrmarys. Ýurdumuzy size bermeriz. Sizin ýyktyrmarys diýen dadyňyzy siz özüňiz ýykdyryň. Narsistlaryň şeýle bir häsiýeti bardyr. Ay biz size döwleti ýyktyrmarys, biz size konstitusiýany ýyktyrmarys, konstitusiýon guruluşy ýyktyrmarys diýip özleri ýykma häsiýeti bardyr. Bular göründir. Ýyktyrmas diýen adyňyz siz bir wagt ýykdyňyz. Dostlar. Hemmäňiz bilelikde. Agzy birje bolup, el çarpyp. Biz şo ýykylan wagty dikeltmek isleýäris. Näme üçin 1994-nji ýyldaky alınıp barlayan yer suw reformasyny takladyňyz. Näme üçin Türkmenistanyň 1994-nji ýyllaky eýfariýa döwrüne bada gurdyňyz? Näme üçin Türkmen gady Türkmen taryhynda ilkinji döreden açan adam Nazar Söyünow Toýluýewi 1994-nji ýylyň noýabr aýyna ýetirmän eýem 1994-nji ýylda ýok etdi. İşinden aýyrdylar. Näme üçin 1994-nji ýylda Paýdygely Meredowyň kadrlary bilen bilelikde Saparyklymowy iň esasy işini edýän yer suw reformasynyň başyny başladan yer suw reformasynyň ideologiýasyny döreden adamyny düşman etdiňiz, watan döwlük etdiňiz, ogry etdiňiz. Näme üçin? Näme üçin Türkmenistanyň kanuny bir döwlet bolmasyna garşy gidýärsiňiz? Kanuny bir döwlet bolmasyny näme üçin isläňiz? Ine size soraşy. Ýokardaky häkimet başynda, häkimet bar eýele oturan adamlara soraw. Näme üçin isläňiz? Soňam Merdan Muhammedowy ogurlap alyp gidýärsiňiz. Gaçyryp. Şu ýerde başga bir surat goýaýyn.
Şu yiğidimin, Akbeyker şu yaşlı vatan dönünün suratı dursun ekranımızda. Yine şol adamları Nazar Söyünov'u, Saparklayev'u ve yine de bir neçe tağan durdu Hallayev'u ayırıp şular ýalaky bir haramzada birisini gahryman etdiňler. Näme etmek isleýärsiňiz? Ýani Türkmenistan şu wagt, şu gün soraýar, şu wagt dünýäwi kanuny döwletmi ýa-da sultanatmy? Sultanlykmy? Özüňizem daşyndaky şu wagt hereket edip duran daşynda gürläp şu zatlar aýtýan adamlardan goranmak isleýärsiňiz. Şolardan gorkýanyzmy? Gorkýarsyňyz ýani. Sizin gorkmaly adamlaryňyz bizden. Sizin gorkmaly adamlaryňyzym ha. Однако представители halk maslahaty Şu sahnanyň içerisindäki we daşarsyndäki sahna giýenler, giýmedikler şolar sizin gorkmaly adamlaryňyz. Sizin düşmanlaryňyz ýakynyňyzda biz size näme edip bilýäris? Edeli diýsek bile elimizde zat ýok, güýjümiz ýok. Biz diňe türkmen halkyny aýdymlatyp bilýäris. Şu zatlar çöşläp, aýdyp görkezip bilýäris. O da kanun daşı bir zat däl. Kanuny laýyk, çünkü konstitusiýada bize buňa ruhsat berýär. Türkmenistanyň her bir vatandaşynyň özüniň syýasy düşünjelerini aýtmagyna doly haky bardyr diýär. Partiýa gurmany haky bardyr diýär. Biz partiýa gurjak hem şu wagt partiýa gurup bilýärmi Türkmenistanda? Bunu daşyna etýäniz diýäniz. İçeri gelip edin diýäniz. Bolýa içeri barjak, ertir barjak özüne. Men howpsuzlygyma kepil barmy? Ýokdur. Şu wagt Berdimuhammedowyň howpsuzlygyna da kepil ýok. Hatta Reşit Meredowyň howpsuzlygyna da kepil ýok. Çünkü konstitusiýa, kanun ýok otaýdy. O rejim tagtyň üstündäki kelläni alıp goparyp yere togalap başga bir kelleli bir teni getirip goýan bir rejim. Rejim şol. Bunu siz gurduňyz. Indem şu soraga jogap berin. Türkmenistan dünýäwi kanuny döwletmi ýa-da sultanatmy? Eger dünýäwi kanuny döwlet bolýan bolsa, bulawlan ýa-da ýanky 13 Musa dinledik ýa-ni. Ýa-da şulawlan şu sözleri näme üçin aýdýar? Başa gelin, täç geýdirelin, ömürlük şah bolsun diýär. Dünýäwi döwlet bolsa, Türkmenistan şahlyk döwletimi? Ýa-da siz bir zada halky taýýarlaýanyzmy? Hakykatdan hem şeýle bolup biler ha? Ene şah serpaýy, şah sowgaty, hemme bu zatlary Berdimuhammedowler edýär, arkadaşlar edýär. Ogurluk bolsa, birisi çilim çekse, ýa-da maşyny gaty sürse, ýa-da ýağ bermese, ýa-da bilet bermese, ýa ýene başga bir zat para alýanan bolsa, beýlekiler. Onam kim basýar? Berdimuhammedow. Sizin ideologiýaňyzy aýdyp beren, sizin ideologiýaňyz iki setirlik bir ideologiýaňyz bar. Niyaz döwründe de şeýle de häzir hem şeýle. İki setirlik ideologiýaňyz bar. Ýani döwleti ýurdy dolandyrmak üçin bar ýazylan ideologiýaňyz iki setirlik. Onam biz çöşledik ine şu ýerlerden aýdy oturýarsyňyz agzyňyz bilen. O daşynda özüňiz bize ýani Milli Halat Ediş Komitetine içeriden jogap berip bilmän öz sözçüýüňizi uratdyňyz daşyndan. Kimden bilýänsiňiz? O da sizin hem özünün hem götünü açıp maskar etdi. İki gerek geplendi. Çünkü sizin düýüňiz ýok. Yani iki setirlik bir ideologiýaňyz bar. Eger täze Türkmenistan ideologiýasyny bilmek isleýän bolsaňyz, açyň internetde saýtymyz bardyr, girimde görün. Hemde 2000'den gowragan Halkyň Sesi media kanalynda çykyşlarymyz, gürrüňlerimiz bardyr. O taýlan dinleň. Täze Türkmenistan ideologiýasyny okap aňyrsyna çykyp bilmersiniz. Ýöne sizin ideologiýaňyz, sizin ýönetme sistemaňyz iki setirlik.
Aytyp bereýin näme diýip, içinde näme bar. Yalan. Yalanyň üstüne gurulan. Gorku. Ähli ýönetim gorkasyna saklanylan. Dogrudan türmeler, polisler, hiç kim kanuny tarapdan hiç bir zat soramaýar, bir kanuny adalaty soran wagtynda "Näme sen kanuny bilýärmi? O häzir men sana kanuny görkezerdim" diýip urup depip beren polislerimiz. Bunyň aňyrsynda näme bar bilýärmi? Kanuny hiç kim sorgulamasyn, sorag bermesin, kanuny döşüne tutup gedip bilmesin diýip jaýdyrma diýerler bu türkler, jaýdyrma. Ine Türkmenistana aeroportdan yurtdaşyndan içine girecek bolsaň ýa-da içinden daşyna çykjak bolsaň jaýdyrma işini geçirýändirler. Soraga tutup, alyp galyp geçirmän näme üçin edilýär? Jaýdyrma. Ähli zat. Ýa-ni gitjek gidip bilmesin, geljegem gelip bilmesin, gorksun. Gorky ikisi tirdiýdimi? Ondan sonra näme bar? Bir adamyny paşa edip öňe çykarmak ähli gowluklary şoňa erwetdiklere bu aşağındaklara. Bu da bardyr. Niýazyň sözleri bardyr. Yol başçylar erwedi işleýär, yol başçylar diýenmi deden o bizim yol başçylar aýdanymy edenok, yol başçylar erwet diýip. Dialog ýagy şo. İkisi tirkärlatdan. Sizinki ýala gedip ýönetmek istesem, ýa-da birisi istese, gözünü yumup akşam ýatyr kada ýönetip bilerdi sizden has goýdy. Ýöne siz bunun başaryp bilmediňiz ýurdu dagatdyňyz. Öz agzyňyzdakyny gelmişeklere aldyrdyňyz. Çykyp aýdyp berdik, bir ýylda içeriye kampaniýasyndan alan girdecisi Igor Makarov $650 milyon. Siz agzyňyzdakyna çenni çaldyrdyňyz, ogurlatdyňyz. Bunun iki setirlik ideologiýasy bolan, iki setirlik bir maksady bolan yurt ýönetme, toplumy ýönetme bir sistemaňyz bar, şonam iýdili ýönedip bileňiz. Utanç dämi size? Türkmenleri dünýä ýüzünde maskara etdiňiz. Geçen şu Orta Aziýadaky täzelikleri ýa-da bolup geçýän zatlary gurrun berýär. Bir türk habarçy, jurnalist ýalar bizde. Adyny aýtmaýyn. Gurrun berýär, Gazagstandan gurrun edýär illeşler. Täjikistandan edýär, Özbegistandan gurrun edýär üstüne durup, hatda Awganistandan hem gurrun edýär. Türkmenistana gedek gelýär, ay bu Türkmenistany geçin, aýryň bular bir gara diýär. Bular bambaşka bir dünýe diýär. 2 ýedek, 3 ýedek gaýtalap aýdýar. Bizi şu derejä getirdiňiz o haýwanlar. Şu derejä. Türkmen halkyny ýüzüni ýere saldyňyz. Tababa geçmişimizden, tarihimizden ýüzüni ýere saldyňyz. Şu günüň ýüzüni ýere saldyňyz, ertirinkinem. Yine de gaýtalap aýdýar. Sizin gorkmaly adamlaryňyz sizin ýanyňyzda. Sizin goramaly adamlaryňyz ýanyňyzda. Kim bilýär? Merdan Muhammedow, Şuwat Berdi Muhammedow, Keminani Merdan Muhammedow ogurlap alyp gaçyrdy. Ýöne sen Merdan Muhammedow bir can boşlusyň. Sen aýdyp bereň. Sebäbi sizin oýunuňyz bardy, tagdakyny öldürüp ýerine geçmek. Sen wagtyň dolupdy. 2019-njy ýylda Milli Halat Etiş Komiteti dörep ekrana çykmadyk bolsa, halk hereketi döremedik bolsa, sen o tagda o ýerde oturmalydyň. Senin kellen gitmelidi başgalaň bilen bilelikde. Sen ýerine taýýarlanýardylar. Ýöne sen şu wagda oturýarsyň, näme üçin? Halkyň sesi Milli Halat Etiş Komiteti tarapyndan sizin şol oýunlaryňyzy bozandyklary üçin, ýerine adam tapyp bilmänlikleri üçin seni şo ýerde oturtdurdular. Sen Merdan Muhammedow bir can boşlusyň we onu şo ýerde saklamalysyň, goramalysyň. Ýoldaş Gurbanuly Berdi Muhammedow. Ma kardeşler, sizem illeşler, sizem özüňiz sorag berin. Kendi soragyň jogabyny hemmämiz bilelikde gözläliň. Türkmenistan hakykatdan hem dünýäwi, kanuny, demokratik bir döwletmi ýa-da sultanlykmy? Edip barýan işlerine seredeli, dogry, düzgün
biraz özümüze hem de yurdumuza sıyın verelim illeşler. Bu zady bu yurt bizim yurdumuzdur. Biz etmesek başka hiç kim etmez. Hiç bir millet başka bir yerinin yurdunu düzedip berýän däldir. Diňe şol yurdun halkynyň öz yurdunu düzetýändir. Hawa illeşler hem mäňde öz yurdumuzy düzetmekde alyp barjak, alyp barýan işlerimizde de bol şanslar arzu edýärim. Bolýar, sag bolun, ýene-de görüşýänçä.